Birazysy şol gurbalyk bardy gurun beresim gelýär. Ýöne men berjek gurunum ahun mollaň kyýaly dini meseleler däl. Biraz taryhyrak, esatiri, mifologiýa, mitoloji. Şol uğurda käbir bilgileri beresim gelýär-de. Gurbalyk diýen zat aslynda hemişe insanlaryň arasynda bolan zat. İslamdan öňem bar. Müňlerçe ýyl indi aňarsyny ýerek baryp çatýandy biljekler, ýöne müňlerçe ýyl geçýän. İnsanlarda şu gurbalyk etmek bar, ýöne ol şekli farklyrak, tapawutlyrak. Şekil tapawutly, niýet tapawutlyrak. Şöyle misallar bereýin ben. İnsanlar Tanrı üçin gurban etýärler. Öňün aýdyşym ýani. Ýöne näme gurban etýär? Gurun şu ýerde. Gadym Mısırda şol galan tarihi çeşmelere göre gurban etjek bolanlaryna, Huda ýoluna, Tanrı ýoluna bullar bara berdi diýýärler. Savaşlarda zatly yeňip düşün, ellerine düşen ansallary kesýärlermiş. Gurban etýärlermiş Tanrı ýoluna, öz nançlarına göre. Ýene Yunanna, misal üçin Yunanna da paganizm dönem barda, paganizm döwri. İsa Mesih'in doğumundan öňkü döwre paganizm döwri diýilýär. İnsanlar bir näçe taňra inanýarlar. Taňryçylyk bir taňry däl, näçe taňra inanýar. Şol taňrylaryň birem deňiz taňrysy ady Poseidon. Misal üçin deňize gäme minip ýola düşek bolýarlar. Ýöne insanlar zatdan gorkýaşy, yel, tufan, gaý, onsoň gämiň agymagy mümkin. Her hawpa da bolup bilýär da. Şol üçin gitmeýänler gurban kesýärler Poseidon ýoly üçin. Ol kesýän gurbanlara men gaýtysymyz ýaly insanlar kesýärler ýöne. İnsanlar gurban etýärler. Näme? Özleri gawa adamlar, ol yeňip esir alanlary, kul etip alanlary erbede adamlar. Şol erbede adamlarym Huda ýoluna gurban etýärler. Tanrı ýoluna. Hatta zatda da görýäs. Putperestlerde, put taparlar. Olar şu puta özleri sığınıp, sokunup, soňra da gurban kesýän eken. Türkler arasında da var. Türkler arasında gurban kesmek var. Indi ýene bir zat aýdyp geçeýin. Emki Mısırdan gurun etdik. Mısırda ya Yunanyň özünde de şol ölümden soňraky inanç da bar. Yani ölümden soňra insanyň ruhy ya özü ikinji dünýäde ýaşajak inancy öňden bar şol. Hemişe müňlerçe ýyl bolupdyr. Mısırda da şu wagtdan misal üçin milatdan 1000-nji ýyl 1000 ýyl öňünden gurun etýärsa, bir misal üçin bir padşa ölenne, Firavun ölenne, şoň ýany adamlar, şoň gullar, hyzmatkärlerini öldürýänmişler. Näme üçin? Inniki dünýäde ýaşanma, şu hyzmatçylarym şoň hyzmatynda bolsun diýip o paherlerim ölüp gitmeli bu ödenne. Ertesi şoň hyzmatynda bolar ýaly. Şoňa meňde başga kowumlarda da bar, başga etniklerde de. Misal üçin bir gezek film görüpdik Vikinglerden. Ondan bir padşa ölýär. Şoň ýanynda ýöne bir zat gerek. Ýastykdaş gerek. Ýani ýoldaş gerek. Ona birini öldürüp iýermeli bolýar. Şonda kim isleýär padşa bilen bu dünýäde ýaşamagy diýip aýtýarlar. Soňra bir aýal seçýärler. Şonu otlap
Gurnup can berip şol ölüp gitýär. Ne ol taýdy gawuşýan, gawuşmaýan Allah bilýär. Yine de Türkler arasında yan gelecektik. Geleyli. Türkler näme? Türk diýene İslamdan öň türkmenlere de Türk diýilýär da. Şol üçin Türk'ün ähmiýeti şol ýerde. Türklerde de şoýa düşmany gurban edilen wagt bolupdyr. Ýöne ýene bir zat bar. Türkler hemişe Tanrı üçin ak at gurban edýänmişler. Ak at. Şu atının etini kesip, sadak edip paylayanmışlar. Şol däpde sur häzirem şol şamanizm inanclarını ýaşaýan Türklerin arasynda bar häzirem. Bilýän bolsaňyz, käbir Türklerin arasynda, Gazaklaryň, Kyrgyzlaryň arasynda da atyň eti de iýilýär. Olam şondan gelýär hasylda. Şol Hudaý ýoly kesip, iýilip, şol bada öz medeniýetine, külturlaryna şol şinem aňardan gelýär. Ýöne Oğuzlaryň arasynda bärki döwürlerde ağzından iýilmeýär atyň eti. Ýöne bir zat etýärmişler ýene de. Ýanky Mısırdan görünetdi ya, Mısırdan bir ölenne, padşah ölenne on ýanyna fakirlere öldürýärler. Indiki dünýäde hyzmat etsin diye. Türklerde de öňkü türkmenler diýilýär, şeýle inanç bar. Bir ölenne atyny kurban edip öldürüp şoň bilen gömülýän eken. Hem özü hem de aty. Näme üçin öldürýärler? O dünýäde, ikindi dünýäde atsyz galmasyn diýip. Atyna minip gitmeli şol. Ýani ata. On nerden bilýär? Şol döwürden galan gabyrlar var. Gabyrlara şoň adyny Gorgan diýilýär. Türkçe kurgan diýerler. Şol gorgallardan şäherki ýyllarda şol döwürde galan jesetler var, sünkleri. Atyň sünki, adam sünki, kılıcı zady. Hatta öýdäki kapçanaklar da şol kabryň içinden çykýar. Hal düşeklerde indiki dünýäde gerek bolardy. Şol ýaly İslam'a gelenimizde İslam'da İbrahim peýgamberiň, İsmail'in hekaýasyny, yani baştan geçirillerini ýagdaýy özüňiz kabul edýänsiňiz. Şol kadymky däpleri ýaly şol ýene insan öldüriljek bolýardy. Başta İsmail'i öldürdi ýalar İbrahim peýgamberi. Olan bolýar başyna baş üstüne kabul etdiler. Soňra Qoçy berilýär. Qoçy berilýär. O şu däpde sorda musulmanlaryň arasyna häzirçeli dowam edip gelýär. Biz türkmenleriň arasynda da dowam edip gelýär. Ama men şu ýerde diňe şol gurbalyk meselesini tapawutly, dürli medeniýetlerde, tarihde insanlaryň arasynda bir kısaca göz aýlaýyn diýdim. Belki dinleyijiler ya idi dostlar halar diýip. Aşyň bilen sözümi soňra getirýärin. Ýene bir gezek geçen bayramyny tüýsürekden gutlaýan